Salam adamlar. Men şunu size aşık vardı. Has aydın zatlar gürüngerecek bolýan 2016-njy ýylda aşlygyň peýdalygyny suwud edip Ýapon lukmany Nobel baýragy alandan soň internetde köp dogry, nädogry aşyklarda maglumatlar çykypdy. Şol internetde aýdylýan zatlaryň 99% ýalňyş. Şu zatlara ýykylmaň, dinlemäň, etjek bolmaň. Men size has dogry ýollaryny salyp berjek bolýan. Siz şu zatlary inserseňiz, goýja dinleseňiz, düşünerseňiz köp zada. Nähäzir men bir iň gowy maglumatlaryň birini türkmen diline geçirip size hödürleýän. Ol video men bilen bile bir işleýän kardeş. Ýöne ol Amerikada işleýär, Alan Goldhammer diýilýär ol lukmanyň adyna. Zada goýja inserseňiz, iki san lukman çykşy diýär. İkisem klaslaş, ikisem ýaşy deň. Ýöne bir garry görünýär, bir ýaş görünýär inserseňiz. Garry görünýäniň ady Dr. McDougall. Ol iýmitlerini bejerýän, aşyk bilen bejerýän bolsa Alan Goldhammer inserin aýdýan zatlaryny dinleýän men aýtjak. Iň gowy bejerleriň biri adamlar üçin ýene 60-70 ýylda gitdi. Soň ýene täzeden geldi her 2016-njy ýylda. Ýene de özleri bilse bilmese ters ýoluny görkezýän lukman diýer adamlar, lukman adamlar çykyşyda burady. Biri başly bal bilen etdirýär, biri limon bilen etdirýär, biri ot bilen etdirýär. Hemmesi ýalňyş ýolum. Etmeň klassik alimlaryň özi hasaplap çykaran usuly bar. Şol usul bolmasa başga usuly ýykylmak bolar. Öz başda hiç wagt etmek bolana. Te öwrenýän çaňa bilýän çaňa şonu bilýän adamyň eline etmeli. Şu zady ağzı edip goýýan we aýyny başarmadym diýip ýardyň edip goýýan we ýa gapdalyna bir zat içip bal sal içip aşlyň güýjüni peýdeltýän bejerleri etýän adamlar soňundan şol bejergiden peýda tap bilmeýärler sebäbi öz içindäki mikroplar, viruslar, griboklar öwrenişdirýärler aşly, olarda immunitet dörýär. Şeýdem soň aşyk gören hiç wagt bejer bilmeýän ol adam. Şoň üçin birinji edip bejergi alaňyzda hökman spesialistiň eline bejergi alaň. Вы знаете, что... Sizin bilişiňiz ýaly, men Lukman hökmünni soňky 38 ýylyň dowamynda men adamlara özüni iýmitlen zäherlemän, derman içmän, dogry iýmitlenmäni öwredip gezdim. Soňky 26 ýylyň dowamynda bolsa, men şol işleri Amerikanyň Kaliforniýa şäherinde, ýani Santa Rosa diýen ýerinde Flamingo dinç alyş merkezine geçirýän. Men näme etýän? Men adamlar alýan, taşynan gulplaýan we soň dogry peýdaly iýmit iýmäni mecbur edýän. Iýmet puludyr ýa. Köp adamlar men dinlänekler. Seýlelikde meniň bejergenimden peýda tapmadyk adamlara men şeýle diýän. Ýene bir çykalga bar diýän. Ananmasyňyz bark görüň 4 köçe aşak. Вместо под названием True North. True North diýilen ýerik. Men çynym bilen aýdýan. Men bagtal ol ýerik adamlara iýberýän. Ol ýerde Lukmanyň kömegini alýarlar. Ol ýerde iýmiti açykdy çykýa. Ol ýerde adamlara suw berilýär. Goňsy men ol adamyň özüne söz bereýin. Inne sizin kereliňizde hiç zat peýda etmedi diýip pikir edýäňizmi? Geliň onu Dr. Goldhammer dinleýäli. Ulan bize ýene näde bejer bolýanlygyny gürrüm berer. Hoş geldiňiz Alan. Кстати, он является моим другом на Ýogsa da ol 30 ýylyň dowamynda meniň dostum bolýar. Meniň dostum diýdim, hakykatdan dost diýdimdir. Hawal Alan. Задача Şun meniň maksadym поделиться с вами опытом. Kadim zamandan beri gelýän ilmlaryň esasyna alan bilimimi siz bilen paýlaşmak isleýän. И это голодание. Bu bejerge açlyk diýilýär. Soňky 30 ýylyň dowamynda men True North diýilen bejergi merkeziniň direktori bolan döwründe За более чем 15 тысячами пациентов dürli keselli 15 000 dönem gowrak adamlaryň saglygyny öwrendik. Biziň saglyş merkezimizde bir näçe lukmanlar işleýär. Olaň içinde doktorlar we beýleki süň massaj, nerw bejerýän we psihologiýa ugrundaky lukmanlardyr. Biziň ugrumuz nutritsion medisinasynyň bir bölegi. и специализируемся на голодании на воде под медицинским Ýani наблюдением. suw bilen açlyk çekmeklik. Lukmanlaryň gözegçiligini men sözümi şu kiçijik gyzdan başlajaktym. Onuň ady Kate, özüm men agtym bolup çykdy. Ol mandan 5 ýyl ondan öň dogully 250 million çağalyň içinde dünýäde iň gowsy bolup dogully. Nutritsion medisina meniň 9 ýaşymda gyzyklanma dörep başlady.
с доктором Дагом Лайлом. Men yankı doktor Dag bilen tanış boldum. Ol döwürler oňa diňe Dag diýdiler. Biz diňe 4-nji klass okýady we ol intek doktorçylygy goramandy. Для которой отобрали 30 Hakykatynda bizi zihinni çağılan içinde 30 tane okuwçyny taýlap alanlaryndan soň tanışdyk. Hemmemizi bir klasa yerleşdirdiler. Başta Dag menden has akyllydy. Soň bolsa men bildim ol muallimlerdanam akylly bolup çykdy. Ýöne oň bir bolgusyz häsiýeti bardy. Ol meni hemişe basketbolda utýardy. Meňem gaharym gelýärdi. Men türgünleşýärdim diňe şonu unutmak üçin. Ýöne maňa bu kömek etmedi. Sebäbi olam türgünleşýärdi. Я читал много книг, потому что хотел найти способ превзойти его. Men köp kitap okudum. Sebäbi men ondan geçek bolýardym. Men şol adamyň kitabyny okudum. Gerbert Shelton. Onuň kitabynyň ady "Açlyk seniň ömrüňi halat eder." Bu kitaby okanymdan soň men vegan iýmitine geçdim. Ýagny diňe gök önüm bilen iýmitlenmek berhili. Ýöne bu da maňa kömek etmedi. Sebäbi dostumam ol berhile geçdi. 47 ýyl geçen soňam ol intege meni hemme zatda utýa. Oň sapar men bir hepde türgünleşip men ony yarışa çağırdım. 50 tane basketbol topunun 50 gedek tora oklamda 48 sanatı düştü. Ol bolsa 19 gedek toradyňdan soň bir gedek tora düşübilmedi. Soň kızıňan topu 80 gedek ýylyna tora düştü. Ýagny 100den 99 gedek tora düştü. Men ony gutlamakdan geçen gaýta bir gedek tora düşüp bilmediň diýip tolgunmany mejbur etdim. Men yetkinjek watym Jenel Beriş diýen lukmany gawatdyrlym. Ol maňa dünýäde iň gowy iş menki diýdi. Ol meniň müşterilerim, ýagny meniň hastalarym özleri özüni bejerýär diýdi. Maňa da diňe olaryň sag bolsaň alyp oturmak alýar diýdi. Onda men şey diýdim. Bu iş tüs meniň işim ekeni diýdim. Когда мне исполнилось 16 лет, Meniň 16 ýaşym dolanyna ejem biziň maşgalamyza bayramçylyk naharyny şirip berdi. Meniň diňe göwünim bilen iýmitlenýänmi göz öňüne tutup ol meniň doglan günüme daim çağırdy. Meniň daim çyn lukman bolan soň ejem ony meni dogry ýola salar diýen maksat bilen çağırdy. Ol doktor bolup işleýärdi. Ol lukmanlary okutýardy we hemme zat barada bilýärdi. он объяснил моей маме, что у детей бывают такие диетические Ol ýaşlarda bular ýaly kelle ütlemek bolýar diýdi we egerde men towuk bilen et ýyp başlasam men ölmän galjagymy aýtdy. Men daima muňa vegançylyk diýilýär we hemme canly janlaryň etini iýmek bolmaýanlygyny düşünürdim. Ol muňa samsyklyk diýilýär diýdi we et ýemäge geçmekligi buyurdy. Meniň 16 ýaşym dolanlygy sebäpli kaka men bilen gelin gyýlar barda gurrun berjek bolýamka diýip pikir etdim. Hemme kakalarym ogly ýetişende şo arada gurrun edýärler. Ol bolsa başga zat sorady. Sen ululaňda näme eklenjek diýdi. Ýogsa da meniň maşgalam erkinçilige ýol berýärdi. Sen näme okusaň şonu oku, nirde okusaň oku. Ýöne esasy ýa lukman ýa ýurist bolsaň bolýardy. Şoň üçin men kakymy bu gurrunlardan boşatmak üçin özümiň nähili hüner saýlanmy aýtmagy ýürege dugdum we men açlyk bilen bejerýän lukman boljakdygymy aýtdym. Bu täzelik aýdamdan soň meniň daimyň ýüreginden tutup öler öýtdim. Onuň boýnundaky damarlar çiýişdi. вены на его шее так вздулись. Он закричал: Açlyk lukmanymy? Hiç gaçan hiç kime açlyk bilen bejerýän lukman bolmagyna ýol bermen. Ondana kommunistleriň şpionu bolup çykanyň gowurdy. коммунистическим шпионом. Daim gidenden soň kaka meni bir çete çağırıp, "Oglum, daýyň sen ören meşgul lukman. Ýöne ol seniň açlyk lukman bolmagyny gollanak. Meniň pikirimçe, seniň daýyň gaharyny getirýän zat hiç gaçan erbet zat bolup bilmez." Так что я говорю, удачи тебе, сынок. Şoň üçin sana açlyk lukman bolmagy ak patam berýärin. Şeýlelikde men Arigona'daky açlyk we oýkolama bilen bejerilýän lukmançylyk kollejiне girdim we otada men esasy tapan zadym men öz aýalym doktor Jennifer Marana. Ol her ýyl biziň durmuş kontraktymyza gol çekip gelýärdi. Ýöne bu ýyl oýunda biziň durmuşymyza 30 ýyl bolýar. Şonuň üçin men 2 ýyllyk men bilen kontrakt etmegini haýyş etjek. Men pikirimçe 30 ýylda men bu hukuky gazanmykam diýen. Men bu kollejden soň Awstraliýanyň Sydney şäherindäki internaturany gutardym.
Ol yerde Doktor Alec Burton'un eline internet uğrany geçdim. Doktor Alec Burton bolsa, ol wagt Arkady diýilen açlyk merkeziniň ýol başçysydy. Men ol yerde yüzlerçe açlyk çekken hastalara seyredip özüme uly bilim topladym. Astraliýada bolup men ören geň zatlary gördüm. И это было то, что я видел пациентов, которые действительно Men выздоравливали. hakykatdanam dolu gutulýan adamlar gördüm. Ýagny medisinaň adaty bejergisine köp näsaglary bejerip bolanakdy. Kan basyşy beýik, hüýji keselleri, immunitetiň kesellerini dolu bejerip bolanakdy. Говорят, принимать лекарства до конца жизни. Olara ömrü ötünçe derman içip gezmekli maslahat berýärler. Nerden bilýär ol sen ömrüň ötünçe derman içmeliligini? Sebäbi ol sana garanti berýär. Eger sen hemişe derman içip gezseň, hiç wagt gutulmajagyňy we ömrüň ötünçe derman içip gezjegiňi. Biz açlyk we berhiz bilen bejermek hakda kitap çykaramyzdan ol kitabyň adyna Plan McDougall diýilýär. Bu kitap iýmitiň üýtgedilmeginiň başy bolup Я çykdy. точно не знаю, что стало с доктором Макдугаллом. Полагаю, он уже очень Men старый. bilemek ol doktoruň kimdigini. Ýanky doktor baradaýdy. Belkem ol bir wagt garrak den adamdyr. McDougall'ın kitaby aşyk barada uly ilmi işleri geçirmege hömeslendirdi. Bizim eden işlemimiziň netijesini toplap başladyk. Esasanam ýokary kan basyşly keselli adamlaryň netijesini. Bir Lukman bilen bilelikde ol edilen işleriň netijesini ilmi kitaplarda çap etdik. Men daim bolsa biziň ýazan kitabymyza seretmegem islemedi. 50 ýyllap Lukman ol işledim. Şu wagta çenni ýokary gan basyşly näsaglaryň gutulanyny görmedim. Siz dawlenýänen näme dogry ölçýänsiňiz diýdi. Eger siziň eden işleňiz has onuň beýik lisensiyirny jurnallarda çap etseler, men onu okap görün diýdi. Men daim aýdyşýaly lisensiyirny jurnallara öz işlemi çap edýänçem, o wagta çenni daim ýüregi durup ýok boldy. Мой дядя Джин умер от остановки сердца. Meniň ejem sen daýyň seniň eden işiň dogrudygyny boýnuna almajak bolup öldü diýdi. Men olsa ol köp hamirli etli zat diýen üçin ölendir diýip pikir edýän. Ýöne ejemiň amaýdan dogry bolmagy mümkin, ýöne ony hiç kim bilmez. Şeýlelikde gan basyşy ýokary bolýan näsaglaryň saglygyny öwrenmekligi ýürege dugdy. Sebäbi bu kesel adam zadyň ölmeginiň esasy keselleriň biri bolup durýany sebäpli. Şeýlelikde tablisat edemizde ölümüň birinji sebäbi çilim çekmeklik, ikinji ýerde kan basyşynyň beýik bolmagy, üçünji ýerde spiritli içkiler, dördünji ýerde damarlaryny ýağ alma, beşinji ýerde semizlik, altynjy ýerde az gögönüm ýemek, ýedinji ýerde fiziki hereketiň az bolmagy we beýlekiler. Bu ýerde esasanam dawlene barada görüngidir, ýagny ýokary kan basyş keseli. Bu kesel adamlaryň aglawatyny ölüme ýa-da invalidlige getirýär. Şol sebäpden biz bu keseli aşyk bilen bejermekligi, öwrenmekligi makul bildik. Dawlenesi beýik adamlarda, dawlenesi gowy adamlardan bäşese ölüm howpy köp awadýanlygy ma'lum etdik. Ýagny bir bölek dawlene ýokary garlygyça şonça da adamyň ömrü kemelýär. Ýagny 140 dawlenelidan 110 dawleneli adam 30 ýyl köp ýaşaýar. Şeýlelikde McDougall'ın kitaby boýunça öz dawlenetini 120den 90 dawleneye getirip bilen adam 30 ýyl ondan köp ýaşaýar. Şeýlelikde biz dawleneli 174 adamy açlyk bilen bejerip olar, ýagny derman içmän ýaşar ýaly ýagdaýa getirdik. Şeýlelikde şu diagramma seredemizde eger adam bir punkt öz dawlenetini pese düşürip bilýän bolsa, diýmek 1 ýyl ömrüni artdyryp bilýär diýip düşünýär. Şu diagramma seredemizde agramyny peseltmek 2 punkt dawlenyň pese düşürýär, diýmek 2 ýyl ömrüni artdyrýar. We getirýän iýmiti iýeňizde 3 punkt dawlenyň düşürýär. Eger spirtli içkiler içmän goýsaňyz, onu 5 punkt dawlenyň peselýär. Eger uprajneniýa etseňiz 8 punkt dawlenyň peselýär. Eger derman bilen ýaşasaňyz 12 punkt dawlenyň peselýär. Eger de duwda diýseňiz, onu 16 punkt dawlenyň peselýär. Eger hem vegetarian iýmiti, hem de az duwd iýseňiz, hem de uprajneniýa etseňiz, onu 17 punkt dawlenyň düşürýär. Demek 17 ýyl ömrüňizi artdyryp bilýäňiz.
Eğer de açlık bilen bejerseňiz, onu adamyň dawlanyny 37 punkt aşağı düşürip bolýan eken we diýmek adamyň 37 ýyl ömrüni uzaldyp bolýan eken. Her ýitiren kiläňe 2 ýyl ömrüň uzalýan eken. İkinji tablisa seredemizde dawlanyly adamlar 194 görkezýän dawlanyly adamy açlykdan soň 134-de, ýani 60 punkt düşürlerini mälim görünýär. İkinji derejeli dawlanyly adamlar 166 dawlanydan 126 dawlany, ýani 40 punkt pete düşürlerini görünýär. Üçüncü dereceli dawlanyly adamlary 146 dawlanydan 116, ýani 30 punkt dawlanysyny peteldilerini görünýär. Olaryň hemmesi açlygyň kömegi bilen edilen bejerler. Наша вторая публикация называлась «Голодание под медицинским наблюдением в лечении...» Dawlanyny bejermekligiň netijesi. Biziň ikinji işimiz açlygyň kömegi bilen dawlanyny bejermekligiň netijesi. Bejergi döwründe adamlary 5 günden 40 güne çenli aç saklady we olaryň netijesi näçe köp aç durdygyça şonça da peýdasynyň köp bolýanlygyna göz ýetirdik. Biz bu netijeleri jurnallara çap edemizde bize adamlar üns berip başlady. Munyň esasyna Kaliforniýada ýerleşýän Международный союз машинистов diýen işgärleriň profsoýuzlary biz bilen habarlaşyp olaryň işgärleriniň saglyklaryny seretmeklik arada biz bilen gepleşip geçirdi. Şeýdem biz öz işimiz bilen tanıştyrmak üçin olaryň ştab kwartirasyna bardyk. Ol ýerde men öz işim bilen tanıştyryp bolandan soň profsoýuzyň işgäri maňa bir sorak berdi. Eger diýdi, siz bu bejergiňiz bilen biziň işgärlerimiziň ömrüni artdyrsaň, onda biz olara pensiýa döwri köpelip, olaryň hasam çykdajatynyň köp boljagyny aýtdy. Hakykatdanam çynonyklar şolary ýaly pikir edýän Я ekenler. подумал, о боже, они действительно так мыслят. Şol wagt bir işçi ýerinden turup onuň boýnuny men gaýagymdanam ýogyn, ol professional çylanyna men sen boýnuňy sorar idi we şoň aýdan sözi esasyna biziň işimiz kabul Он edildi. сказал, может, ты посчитаешь, сколько мы денег сэкономим, если я сейчас подойду и сломаю тебе шею. Şeýlelikde biz olar bilen kontrakt baglaşyp, olaryň işgärlerine 10 ýyllap teretmeli etdik. Bu tablisada bolsa şol işleriň netijesi. Birinji ýerde görkezler olaryň işgärleriniň agramy 12 kile azalanlygy we dawlanysynyň 30 punkt petelenligini mesemälim görünýär. Bu geçilen işiň jemin jemlämizde olaryň $2700 terişdäni ekonom edenligi mälim boldy. Şu görkezjileriň esasynda biz ol profsoýuz bilen öz edýän işimizi 10 ýyl içinde uzaltmaga gol çekişdik. Bu edýän işlemi derman satýan edalar bilen pikirimiz dengelmedi. Olar biziň edýän işimiziň näde olduğunu tuğ etjek bolurlar. Munyň esasyna men özüme adwokat tutunmaly boldum. Maşgalamyň taryhyna özüne birinji sapar adwokat tutunan adam. Я был первым в своей семье, кому понадобились услуги адвоката. Ejem maňa şeýle urup şowa gowunny. Iň soňunda biziň bagtymyza biziň işimiz bu tutda udy. Şeýlelikde açlyk bilen bejermek bütün dünýä meşhur boldy. Eger siz täzelikler bilen gyzyklanýan bolsaňyz, hemme dünýä belli gazetlerde we jurnallarda açlyk bilen bejermek barada köp makalalar ýazylýar. Açlygyň türlü görnüşi bar. Şunuky size görüňejek bolýan açlygym dolu açlyk. Ýani hiç dat imen diňe ýörete suwda oturmak. Açlygyň başga görnüşleri bar. Ýagny periodik açlyk. Munda adamlar gyzgawatlyk açlyk geçirýärler. Ýene interval açlygy bar. Interval açlygyna bir güniň dowamyna 4-5 sagatyň içinde ýep putgan galan sagatlaryna hiç dat imen gezmek. Ýene bir açlyk bar. Onu kaloriýany alaldy. Güniň dowamyna 200 kilokaloriýa çenli ýemek. Журналист спросил, везде пишут о голодании. Arada bir jurnalist bana sorak berýär. Näme üçin aýty gapdyra seretseň taş töwreňden açlyk barada gürrüň makala bolupdyr diýdi. Men oňa düşündirjek boldum. Açlyk wagtyna adamda täze zatlar başlaýanlygyny. Ol täzelikler intellektual üçin medisinada görmedik täzelikleri. Ýagny adamlar hakykatdan hem gowlaşýanlygy. Bu men size dolu açlyk barada gürrüňerjek, ýagny iň arasa suw içip hem rahat açlygy geçirmek barada. Biz sagaltyan açlygy ulanýar. Bunlar bolmadyk ýagdaýda biz bir wagt awraýdan düşerdik. Eger biz dogry açlygyň biohimiyasy barada görüňgeremizde, meselem 70 kilodäki agramly adam alamyzda onuň 12 kilo goly ýagy bolýar. Bu ýag ol adama 70 gün aç gezmäge giýmet bolup bilýär. Açlyk 4 bölekden ibaret, ýagny 4 fadadan. Birinjisi aşgadan açlygy, ýagny bu açlyk 6 sagat içinde dowam edýär. Siziň aşgadanňyzdaky zatlary ýyp bolandan soň. İkinji fadasy glikogenolis fadasy. Bu döwür küne çen çekke we adamyň organizmindaky şekerleri ýyk tutarýar. Siziň organizmiňizdaky şeker guturandan soň üçüncü proses başlanýar. Ýagny glukoneogenez. Bu proses 14 gün içinde dowam edip bilýär.
Bu proses döwri sizin organizminiňizdaky gerekmejek çyrodny beloklary iyip başlaýar organizm. Açlyň iň gowy fazasyna ketoz diýilýär. Ýagny bu döwürde adamyň organizmyndaky ýaglar iyilip başlanýar. Adamdaky ýaglar erip başlan soň keton öwürlýär we adamyň organizmi diňe glukoza bilen däl hem keton bilen imitlenip bilýär. Eger adamda hatda bu ukuyup bolmadyk bolan bolsady, onu adamlar azık imitlenmedik wagty olar ýaşap bilmezler. Биохимия голодания. Açlyň biohimiyeti. Açlyň manysy biziň organizmymyzdaky ýaglary keton öýjükleri öwürip, ol ketonlary öz organizmiňe iýdirmek. Показания для голодания. Adamyň açlyk etmeli wagtynyň gelenligini nädip bilmeli? Munyň birinji alamaty işden ýapylmak, anginan galmak, iýit almazlyk, tagam almazlyk, işde ýapylmak, yskyny gaçmak, öz gazanjak iýmitini gazanyp bilmedýäli, kuwatdan gaçmak ýa-da gyzgynyň galmak. Bu alamatlar hemme kroniki we ýiti kesellerde hemmesinde bolup geçýär. Beýlelikde ýiti ýa kroniki keseller bilen keselen adamlar üçin açlyk iň birinji dermany bolup durýar. Ýagny iň birinji hem iň çalyp bejerýän usul bolup durýar. Açlyk çekýän adamyň özüni alyp barşy hem üýtýär. Meselem, çilim çekýän adam ikinji günden soň çilim çekeri gelmeýär. Açlyk çilimden çalyp ýyňmagyň usulydyr. Hemme dinlerde diýen ýaly iýmitden saklanmak usullary bar. Sebäbi iýmitden saklanmak adamyň ruhyny arasalýar. Самое важное в голодании – это получить подходящий... Açlyň iň esasy zady dogry näsaglary saýlap almak. Ony etmek üçin biz ol näsaglary köp barlarlardan geçirýär we onuň etdigilen datlary dogry etjekligine göz Люди ýetirýär. испытывают при голодании. Şeýlelikde aşyk döwür adamlar näme duýýar? Adama birinji bildirýän zat adamyň agdy islanp başlaýar. Biz muňa aşlygyň ýygy diýýäs. İkinji duýýan zady ysgynsyzlyk, ýagny hakykatdan hem bejerip boljak näsaglary saýlap almak. Bu ysgynsyzlyk öňkü dermanlaryny goýanlar üçin bolup bilýär. İkinji sebäbi organizm açlyga öwrenşen wagty hem bolup bilýär. Açlygyň üçünji alamaty azyk uku bolýar. Dördünji alamaty adam azyk nerwinirek bolýar. Bol manada adamyň elinden dermany, çilimni hemde iýmitini alsaň, olar rahat bolar diýeňizmi? Gözeňine getiriň. Şolar ýaly näsaglardan 40-50 santy boraýsa dagyn, onu siz olaryň öňüne durýarsyňyzmy? О, да. Соберите 50 или 60 таких людей в одном месте. Это очень занимательно. Yine barda baş aýlanma bolýar we ennamyna dürli agyrlar başlanýar. Adamyň organizmi sökülip hemme keseller ýüze çykyp başlaýar. Inni kıvır bolup bilýäjekler. Ýürek gulanma, gaýtarma, öň köp ýagly zat ýenler we ziýany zat ýen adamlarda bolup geçýär. Köp adamlaryň bolsa ennamyna gyzyl giýjilikler çykyp başlaýar. Onuň sebäbi siziň ennamyňyzdaky zäherler agylar, siziň deriňizden derläp çykan üçin siziň ennamyňyzy giýjiletýär. 5-nji, 7-nji günler sagalmagyň krizisi başlanýar. Krizis wagty adamyň ennam jany agyrýar. Yskynyny açyp ýüregi bolanyp kämatlardan ýerinden turup bilmeýän wagtlar hem bolýar. Ýöne zatlar uzağa çekmeýär. 7-nji günden soň zatlar aýrylyp adam özüni gowduýup başlaýar. Açlygyň nämedigini bilýän manlar zat iň gowy zat diýip hasap bilýärler. Şu krizis bolmasa adam bejerip bilmeýär. Açlyga düşünmeýän adamlar zada erwet saat mukady pikir edýärler. Несколько лет назад, когда местный врач отправил ко мне пациента, Arada bir lukman bana öz 75 ýaşly daýdany öz hastasyny iýerdi. Onuň boğun ağrı keselleri we dawlene keselleri bardy. Agramy hem uludy we ören köp derman içerdi. Ula ýaly maňa şey diýdi. Ýagny men öz doktorum gowurýan. Ýöne ol ýaman değişkenna. Men siziň ýanyňyzda iýerdi. Ol doktor ýagny siz meni aş saklap hemme kesellerini bejerer diýip он aýtdy. сказал, что вы положите меня в палату и не будете кормить 2 недели. Ol doktor maňa şey diýdi. Sizi ol ýerde 2 hepde aş saklap sizi hemme keselliňizden bejererler diýdi. Ýok, size 2 hepde kömek etmez. Size 3 hepde aş saklamaly bar diýdim. Näme? Maňa hakykatdan diňe suwdan başy işler berjekkämisiňiz diýdi. Hawa, biz maňa aşyk bilen bejermek diýäs diýdim. Ol bolsa, men 3 hepde aş duraýsam, maňa nämeler bolar diýdi. Я сказал, сначала у вас во рту появится вкус. Men olsa, siz 3 hepde aş dursaňyz, siziň ennamyňyz porsar, ennam janyňyz agyrar, ıskyndan açarsaňyz we gowy peýda taparsaňyz diýdim. Ol aýal, nähil gowy reklam edäşiňizi, han menem ýazyň onu şu aşlyga diýdi. Ýöne bir geň daty, ol aýal 20
26 gün aşdyrdy. Она голодала 26 дней. Она Meni вернулась. siz başga fikir edäýmäň. Onuň ahyry gowluk bolup çykdy. 26 gün bizi aşdyrandan soň öz doktorunyň ýanyna gitdi. Onuň doktory hassas ýanyna bize jaň edýär. We bular ýaly geňdädi. Men ömrümde birinji sapar görýän ýetdi. Ol öz keselinden şeýler geň gutulypdyr. Ýöne oň aýdýan sözüne men inanmak, men 26 gün aşdyrdım diýe. Ondan 26 gün aşdyrdymy? Muny siz näde etdiňiz diýdi. Menem oňa ol ýaman bize garşylyk görkezdi. Şonuň üçin biz onu daňdyk diýdim. Я говорю, ну, вы знаете, она немного сопротивлялась. Так что мы ее связали. Ol bolup bilmez diye ve öz hassasyny seýdi. Sizi hakykatyn daňdylarmy diýip sorýar. Ol aýalam, ha ola ikinji hepden soň men daňdylar diye. Ol Lukman öz işinden çykyp gelip bize işe girdi we ömrüniň soňky günlerini hakykatdan hem adamlara peýda getirýän zat bilen meşgul boljakdygyny aýtdy. Açlyk bir näçe günden, bir näçe hepdäçeni dowam edip bilýär. Keseline görä. Yeňilrek 7 keseller 5 güne çenni aşdaklanýar. Agyrrak 7 keseller 14 güne çenni saklanýar. Yeňilrek kronik keseller 3 hepdäçeni saklanýar we agyrrak kronik keseller 6 hepdäçeni saklanýar. Hakykatynda seýdende biz her näsaň näçe aşyk tutmalygyny bilemiz. Biz ony adam aşyk tutup başlansaň bilip uğraýar. Sebäbi aşyk diňe bejergi däl, bir esasy diagnostikadyr. Ýagny keseli anyklamakdyr. Meselem, dawleneli adamy biz dawlenyasy normal gelýänçe aşsaklaýar. Dawlenyasy normal gelenden soň eger dogry bir hizin saklap berse, onuň peýdasy 6 aýa çenni bildirýär. Soňundan oňa derman hem gerek bolmaýar. Механизмы голодания. Açlygyň täsir ediş mehanizmi. Açlygyň kömegi bilen kyn bejerilýän ýa-da bejerip bolmayan keselleri bejerip bolýar. Kızılçyk hurt, reumatizm, artrit, kolit, spondilit, astma, egzema we psoriaz. Näde bular ýaly bejergi dawlene keselini, diabet keselini, autoimmun keselleri, bu gadymy bejergi näde bu keselleri aýrýar. Gelin bu zatlary öwrenip geçeliň. Birinji täsir etýän zady agramy adaldýar. İkincisi organizmyň daky duzlar çykýar. Bu zady hiç bir derman edip bilmeýär. Adamdaky duzlar giden soň onuň dawlenyasy pesilip başlaýar we adamyň çişleri aýrylyp başlaýar. Bitmeýän yaralar çarp bitip başlaýar. Gan aýlanşyň gowlaşyp başlaýar. Üçüncü täsiri adamyň ennamyndaky ağlary, zeherler çykaryp başlaýar. Pestisidleri ve himikatlary biziň içimizden çykaryp başlaýar. Biz malyň etini ýeňizde, ol mal ömür boýu öz ennamyna toplan zeherlerini hem ýersiňiz. Bu zatlar biziň organizmimiziň daşyndan gelýän ağlar. Ýöne biziň içimizden döreýän ağlar hem adamda bolýar. Açlyk bu ağlary organizmden ören gowy çykarýar. Не так давно отличную работу провели Вальтер Лонга. Ýa-ni ýakynda Walter Longa diýen professor açlygyň rak keseli täsir edişini öwrendi. Şu wagt içinde adamy rak keselinden bejerenlerine hime we şöhli berýärdiler. Bu bolsa adamyň hem rak öjüklerini öldürýärdi we adamyň hem öz öjüklerini ziýan ýetirýärdi. Haçanna aşykdan öň ýa-da aşykdan soň hime ulananlaryna onu biziň organizmimizde şular ýaly tolk geçýär. Açlyk öz öjügimizi gorýar, rak öjüklerini bolsa öldürmäge kömek edýär. Açlyk biziň öjüklerimizi gorýar we dikeltýär, rak öjüklerini bolsa çalt ölmegine getirýär. Rak öjükleri iýmitfat köp talap edýär. Şoň üçin hem haçanna adam açlyk tutanna onuň öz öjükleri bu açlyga çydap, rak öjükleri çydaman ölüp başlaýar eken. Lukmanlarda bir şeýle bir pikir bar. Adamda hemişe rak öjükleri emele gelip durýar. Ýöne biziň organizmimiz oňryň hemişe göreşip, o rak öjüklerini hiç açan ösmeýän saklar edýär. Biziň organizmimiziň göreşmesi pesilip başlansaň bolsa, ol rak öjükleri adam organizmine üstün çykyp başlaýar. Beýlelikde açlyk wagty bu adamyň öz ukyby, ýagny rak öjüklerine garşy göreşmeklik has ýokarlanýar we adamda hiç açan rak keseliniň düremegildigine getirýär. Şonuň üçin hem köplenç açlygy rak keselini bejermekde däl, onuň öňüni almakda ulansaň has gowy bolýanyny alimler düşündi. Также они обнаружили, что бета-гидроксибутират Alimler ýene bir açyş etdiler. Ýagny adam aç wagty adamyň ennamyna emele gelýän beta-gidroksibutirat biziň öjüklerimizi gorap saklaýan eken we adamyň immunitetini
galyrýan ekeni. Biziň bilişimiz ýaly antibiotikler hiç gaçanam virusy bejerip bilmeýär. Beýlelikde adam aşyk geçiren döwri adamyň immuniteti ýokalanyp viruslara garşy güreşmeklige gowy peýda edýär. Şonuň üçin bize gelen näsalarlaryň içinde herpesli bolsa, hepatitli bolsa, şolar hasam gowy peýda tapýarlar. Aşlyk janyny organizmi ömrüni uzartýar we onnaky strese bolan garşylygy has gowy güýçlendirýär. We diabet keseline, rak keseline garşy, ýürek kesellerine garşy has gowy peýda edýär. We temizlikde demusma kesellerine, reumatoid artrit kesellerine has gowy peýda edýär. Adamy keselden gorýar we şart garramaz ýaly edýär. У нас была женщина с лимфомой. Bize bir 42 ýaşly ayal geldi. Lukmanlar limfoma, ýani rağın bir görünüşini anyklapdyrlar. Onda ol kesel insonky 3-nji stadiýasyna ýetipdir. Lukmanlar oňa kendine hime hem şöhre bilen bejerip bolýar diýip aýdypdyrlar. Näçe olardan men açlygy çek görsem nähili gorka diýip sorapdyr. Lukmanlar oňa diýen zadyň näme? Bu sen aýdýan zadyň jinayet, maşynçystwa, şarlatanstwa diýipdir. Onda da ol ayal olaryň diýenini etmän bize bejerge geldi. Ol bizde 21 gün açdyrdy we soňundan 10 günde açlykdan çykdy. Bejerge göterendan soň biz ol ayala öz lukmanlarına barmagyny maslahat berdik. Aýdan soň edilen bağlaryň esasyna ol aýalyň goltugyna çyşlar gidipdir, agramy peselipdir we özüni has gowdýanyny belli bolupdyr. Onkolog lukmanlar onuň dokumentlaryny seredip geň artdylar we saňa näme boldy diýip sorapdylar. Ol aýal bolsa men helki jinayet edýän şarlatandan ýanyna gidip 21 gün açdyrdym diýipdir. Ol lukman görýän bolyn men ol lukmanlar bilen ýani aşyk tutýan lukmanlar bilen man gürleşmeli diýipdir we ol aýala sen hiç çyly keselin garmanlar sen arkan öňe gaýdy ber diýipdir. Еще один механизм – это индукция Yeni bir ферментов. aşlyň mexanizmynyň biri bu adamyň organizmine gowy fermentleriň düremegi. Fermentler öz gezeginde adamyň artykmaç ýagyny eredýär we adamyň zeherlerini ýuwup aýyrmagyna kömek edýär we adamyň nerw sistemasyny gorap saklaýar. Инсулин. Вы слышали про инсулин? Insulin. Siz insulinin näme etýändigini bilýäňiz. Ýani insulin biziň ganymyzdaky şekerleri biziň öýjüklerimize girmäne kömek edýän zat. Egerde insulin öz etmeli işini etmese biziň ganymyzda şeker köpelip başlaýar. Biz bu kesele diabet diýäs. Diabet keseline siziň öýjükleriniz insuline garşy işleýär. Sizi semiretýän imitler bolsa, siziň öýjükleriniz insuline garşy işler ýaly edýär. Şeýlelikde siz aç duran wagtyňyz, ýa-ni öýjükler insuline garşy görüşmesini goýýarlar we insulin öz etmeli işini edip başlaýar. Şeýlelikde biziň 80% näsalarymyz gaýdyp diabetiň dermanyny içmeýärler. Şeýlelikde belli bolşýaly açlyk adamyň glukozasyny azaltýar, şekerini azaltýar. Ikinji, dawleniýasyny peseltýär we ýürek guruşuny sağlaýar. Insulin azaltýar we adamyň waspaleniýasyny peseltýär. Açlyk içimizdäki mikroplary ýyp, ol mikroplaryň adama ýetirýän ziýanyny azaltýar. Biziň öýjüklerimiziň insuline garşylygyny peseltýär we biziň öýjüklerimizi stresse garşy has çydamly edýär we autofagiya prosesini, ýani adamyň öz içine kapalaryny özü iýmek prosesini güýçlendirýär. İçegilerin içindäki mikroplary iýip arasalap içegileriň immunitetini ýokarlandyrýar we alış-çalış bozulmalary düzedýär. Öz berhezini näde tutýan adamlara bolsa açlyk has gowy peýda У людей, edýär. чьи болезни усугублены или вызваны диетическим избытком, обычно наблюдается огромный положительный эффект от голодания. Siziň iýen zatlaryňy siziň aşgadanňyzdan içegileňiziň içinden geçip taşynar çykýar we adamlaryň içegileriniň içinde şu tetka meňdeş deşiklerden adamyň organizmine iýmitler geçýär. Galan zatlar bolsa taşyna çykýar. Berde biziň içegilerimiziň içi yaralanda onu ol hapalar adamyň ganyna geçip başlaýar we içeriden geçmeýän taşyna çykmalar adamyň organizmine geçip başlaýar. Hakyna garanda adamyň immuniteti bolsa, bu zatlara garşy görüşýär. Egerde adamyň immuniteti pes bolsa, bu zatlara garşy immunitet görüşilmeýän adam agyr kesellere tebar bolýar. Beýlelikde adamyň içine aralaşan gerekmejek zatlar adamyň organizmine immunitet jogabyny döredýär. Ýani immunitet oňa garşy we bilmeýän hem öz organizmine garşy tögüşip başlaýar. Şuň esasyna adamyň immun keselleri dörýär. Ýani gydylja möjek keseli, reumatizm keselleri,
we beýleki birin ýaly asma keselleriniň döremeğine getirip bilýär. Şeýlelikde biziň içigelenmede näme ýara düşürýän ekeni, o ýara düşürýän zatlaryň adyna erkin radikallar diýilýär. Erkin radikallary näme töredip bilýär? Dogry aýdýaňyz, çilim çekmeklik. Näme üçin çilim çekken adamlar köpden öýkün keselinden ýok bolman, ýürek agyr keselinden ýok bolar. Sebäbi çilim birinji ýürege we damarlara ziýan edýär. Açlyk bir nerwleriňiziň has gowy işlemeğine getirýär. Açlygyň täsir edişi, ýani siziň kompýuteriňiz ýa-da telefonuňyz näme işläp başlar wagty, onu öçürüp ýakaňyzda onun işlemesi has gowlaşýar. Edil şolar ýaly hem açlyk täsir edýär. Yani bizim organizmimizi öçürüp täzeden işletip başlan ýaly bolýar. Некоторые люди интуитивно полагают, что если вы не едите... Köp adam bizim aç wagtymyz, immunitetimiz peselýänler diýip edýär. Bizim barlygymyň esasyna o zat tersi belli boldy. Yani adam açlyk çekenden soň onuň immuniteti has ýokary galýan ekeni. Şonuň üçin hem adamda köp ýyllar bitmeýän ýören keselleri çalt bitýär. Protomyxozoa rheumatica. Protomyxoza diýen mikrobyň öldürýän keselleri bar. Alimler bu kesele karşı hem zat ulanıp görüpdirler, hem dermanlar, hem Douglas'ın bir hizne çenini ulanıp görüpdirler. Yine doğru bir mikrobu adamın argasından ayırıp bilmeyendirler. Şeýlelikde bir alimyň tekliği boýunça gelin bulary açlyk tutup göreli. Açlykdan soň ýene bir sapar derman berip görürüz. Ondan soň o kesel aýrylýan aýrylmaýan barlak görür diýipdir. Мы голодали 12 дней. Ol keselli adam 10 gün açlykdan soň onuň gan anazyny alyp görüpdirler we o keselden hiç ýyly nam nişan galmanlygyny bilipdirler we wagt çakdan aşa köp aç saklapdyr. Inde derman berip oturmagyň geregi ýok diýipdir. Чёрт, мы голодали слишком долго. Şeýlelikde biziň organizmimizde bu mikrop galmasa, onlamanyň ýerine derman berip oturanyň peýdasy ýok. Sebäbi ol keselden hiç ýyly ýyt То galmady. нечего будет лечить. Açlykda ýene bir mexanizm bolup geçýär. Ýani adamyň tagam alyşy üýtýär. Öňdüňe ýagly, etli zatlar iýip, şoň bilen oňyan adamlar açlykdan soň duzly ýa ýagly zat iýseler, ol iýmitler oňa ýaramaýar we adam has peýdaly iýmitler iýip başlaýar. Я вам не рассказал о самом первом пациенте. У него было очень высокое давление, 240/140. Men size bir näse barada görüm gereýin. Onuň 240 dawlenyasy bardy we onu hiç kim bejerip bilmeýän bize iýeripdirler. Ýöne biziň näme etýänimizi ol adama hiç kim aýtmandyr. Ne bu adam bize bejerige gelenden soň biz bu adamy hiç aşdyrmany boýun etip bilemiz. Biz sen dawlenýäň beýik, hukman sen aşdyrmaly diýsem, ay bolsa bolup geçsin diýe. Ondan soň maňa bir pikir geldi. Sebäbi köp ýyllar dawlenya garşy dermançyn adamlaryň erkekliginiň pes bolýanlygyny bilýärdim. Men diýdim, biziň bejerigimizden soň sen ýaşy bolan ýaly bolarsyň diýdi. Ol birden ýerinden turdy. Näme men öň aýtmadyň diýdi. Şeýdip biz onu beçirmeye başladyk. Ol bize gelmeýänkä diňe şolar ýaly Gamburg iýip ýaşaýan ekeni. Açlykdan öň bir gün biz göwgenim berýär. Şonu kelem beremizde ol iýmän, ýüregi ulanyp iýip bilmän helak görli. Men bular ýaly göwgenim iýenimden ölenim gowy diýdi. 25 дней спустя, после голодания, 25 gün açlykdan soň biz ona ýene şu naharlar berdik. 25 gün açlykdan soň ol dawlenya garşy içýän dermanlaryny taşlady we biz ona berhirli, ýani göwgenimde iýmitleri berip başladyk. Ol iýmitleri gowurup iýdi. Men ona, "Ha, sen bu göwgenimleri ýene kiniňe" diýdim. Olsa, "Ýok, siziň poweryňyz bu naharlar gowuşyp başlapdyr" diýdi. ага, у вашего чёртова повара наконец стало получаться. Men 20 mintlap ona şu başdaky gelip ýen nahardyny suwd etjek gördüm. Ol bolsa, "Ýok, men gelemdäki beren naharyňyz gaty erwet nahardy, ýeri ýarlärli" diýdi. "Bu beren naharyňyz bolsa ýaman gowy tagamly eken" diýdi. Исследование безопасности голодания. Мы взяли 2700 пациентов. Birlikde soňky döwürde bize bejeri alan 2700 adamyň açlygyň eden täsirini öwrendik we olaň içinden açlykdan özüne ziýan tapany bolmadygyny suwd etdik. Şeýdip biz açlygyň howpsuzlygyny we onuň has effektiwligini, ýani has peýdarlygyny suwd etdik. Hakykatdan hem açlyk adamlara gutulmagyny peýda edýän ekeni.
Мы выпустили 3 книги. Şol barlalygyň esasyna biz 3 tane kitap çıkardık. Şol kitaplaryň içinde bir kitabın adı Bravo. Onu alıp okumaňyzy size maslahat berýän. Beýleki kitap bolsa, adamyň içinde ýatan güýçleri oýarmagy öwredýän kitapdyny size ýetirjek bolýar. Şonlukda men öz çykyşymy tamamlajak bolýaryn. Egerde kimde soraw bolsa arkaň berip Вопросы, если не у кого-то есть. Soraw, eger adam açdyrsa, ol öz etini, öz beloklaryny özü iýmezmi? Dogry aýdýan, adam başda öz etini ýyp başlaýar. Bary ýogy 75 gram. Ondan soň 2 saat geçenden soň, ýani 2 gün geçenden soň organizm öz ýagyny ýyp başlaýar. 75 gram et bir ören az organizm üçin. Şonuň üçin onu iýen ören hiç adam bolanat. Только 1 из 10 тысяч человек действительно не может голодать. 10 000 adamdan bir adam diňe açlyk çekilenä. Olum organizmde bir ferment yetmezçiligi esasyna atyl kuwa dehidrogenaza diýen fermentin yetmezçilik wagty adamyň organizmi ýag ýemege geçilenak. Adam öz ýagyny ýemese, biz onu derrüw bilýäs we açlygy dowam etmesini kestirýäs. Dozировка воды. Ikinji soru, açlyk wagty näçe suw içmeli? Jogap, biz onu bilmek üçin adamyň siýdigini barlaýas. Eger siýdi has goý bolsa, onu suw içmeli. Su içmesini köpeltýär. Takminan orta hasap boýunça 1 litrden hem gowrak suw içilýär. Biz olary açlyk çekken döwri hemişe kontrolda saklaýar. Ýene bir soru, siziň açlygyňyz diňe çilim çekken adamlara kömek edýärmi? Beýleki tirik, arak içen adamlara da kömek edebilýärmi? Что касается различных пристрастий. Jogaby, hemme özüni öwrenşdiriji zatlara kömek edýär. Çilim çekkenler 2 günden soň açylýar. Arak içenler yatıp 3-4 günden soň açylýar. Biziň köp iýen zatlarymyza narkotik diýip bolýar. Kofe, ýağ, şeker, duz, hemmesi bular adamy özüni öwrenşdirip, edir narkotik ýani iýip ýörenedýär. Açlyk şolaryň hemmesinden azat bolmagyna gowy kömek edýär. Şonuň üçin köplenç adamlar ol zatlary iýmeýän goýan soň ennam jany agyrýar. Diňe dogry iýmitlenýän adamlaryň gelenine bejergi başlanana ennamy agyrmaýar. Yine bir soru. Если кто-то следует диете типа МакДугала, и они хорошо себя чувствуют, рекомендуете ли вы голодание им? Egerde adam sagdyn bolsa, hem de dogry iýmitlenýän bolsa, siz oňa wagtyl açlyk tutmagy maslahat berýäňizmi? Jogaby, hökman men olara maslahat berýän. Sebebi açlyk diýen zat diňe bejergi däl, ol adamda diagnostika geçmeli, onuň nerwlerini güýçlendirmeli, onuň tagam duýmasyny gowlaşdyrýar. Hem köp zada adam çydamly etýär, açlyga, soğuğa, agra, uksu gowlaşýar. Adamda diýsen diýmesen, ýoş-ýoşdan iýmitlerden, howadan hapalar toplanýar. Soň ony giç bolan bejerenden wagtyl aç durup aratgalanyň gowy bolýar. Men nädip bilýän adamyň açdyrmalygyny. Haçan adamlar dogry nahar iýmeseler, men olara hökman sen ilki açdyrmaly diýär. Men diýen mesele, men adamlara şeýle maslahat berjek. Kesellençäňiz garaşmaň, kesellemenkäňiz öz saglygyňyzyň uğruna çykyň diýip aýtjak. Maňa bejergen hassalar maslahat berýär. Sen öz sanatoriýaň daşyna adamlaryň iň soňuna gelýän kurorda diýip ýazyň diýip maslahat berýärler. Men bolsa bu ýeri musur taşlanýan ýer diýip ýazasym gelýär. Ýöne bu ýazgy meniň goňşulyma С надписью «Свалка токсичных отходов». Но соседям может не понравиться. Здравствуйте, доктор Голд. Salam doktor. Men şu wada çenni özüm berhezim saklap, doktor MacDougall'ın iýmit bilen özüm bejerip beren adam. Şonu edip beren tamam, menne lukmanlar arak keselini tapdylar. Şonuň esasyna men size bejerge gelmeli boldum. We siziň edýän bejergileriniz maňa has gowy peýda edýändigini bildim. Men size we siziň işgärleriňizde köp sawal taňralkadan aýdasym gelýär. Ýene bir soru. Men lukman hirurg, biz skora pomoş bilen gelen agyr näsaglary operasiýadan soň hassa islemese 3-4 gün aç saklaýas. Siz şu mesele näme seredýäňiz? Jogaby, biziň tek bu meseleýäni dogry öwrenemiz. Ýöne men pikirimçe, agyr operasiýadan geçen adam bu ideýanyň ýene bir agyr bejergini bermek hökman dälmi kadýan? 3-4 gün eden bilen kän bir ziýanym tapmazmy kadýan? Какую воду вы даёте этим? Ýene bir soru. Siz hassalara näme suw berýäňiz? Biz hassalara fraksiýonly disilronly suw berýäs. Öňünden we soňundan filtrden geçen. Soru. Arasa suw diýdiňiz näme bolýar? Arasa suw diýdigim. Ýöne ki H2O diýdigim bolýar. Bolýar, sag bolun. Просто H2O. Alan, taňryl kakyn.